Salam dostlar. Bugün Türkmenistan'a gitmemden bir hatıramı gurrum verecek. Hem Göktepe aydımı näjere döredi, hem Göktepe şäherine gidenimden. Näçe ýyl mundan bir aydym döredipdik, aydymyň ady Ilimni. Ilim aydymyň bir böleginde şu Göktepe savaşyny näki şehit bolan ady gelýärdi. Nurberdi hanyň, Dıkma Serdaryň, Avyşanyň, jaýlar cennet bolsun, şulan adlaryny tutup geçdik. Men o wagt özüm Türkmenistana ýa Göktepe gitmänim. Ýöne biz her ýerim Türkmeniýem bolsak, şu gurruňy eşdenmede Göktepeň jeginiň gurruňy eşdenmede gynanýardyk. Tapawut ýok. Her kim her ýerim Türkmeniýem bolsa, şu gurruňy bilýändir. Bilenem bolsa gynanýandyr. O ýüzden menem şoňa duýgulanyp, ýani şu wagt şu aýdymy beripdim, şolaň bir adım tutup ýani geçipdim. Näçe ýyl geçdi soň Türkmenistana gitmek nesip boldy, konsert bermek Aşgabat şäherine Hudaýa şükür. Aşgabatyň konsertinden soň pikir edýärdim özüm. Tarihi yerlerini gördük, odan yerlerini, şäher gidip gördük, aylanmaly yerlerini. Göktepe'ni bir görsedim diýip öz içimde pikir edýärdim. Soň geň berdim özüme. Dostlardan biri gelip diýdi, Göktepe'ge gideýin, şo diýen bir görgün diýdiler. Men de muňa içimde begen edip, indi sebäbi näçe ýyl mundan şu wagtda aýdym çykarypdym, ýa şoňa pikir edip duýgulanýardym, indi şu gün gidip ýani görmeldim şoýdy. Ondan şoýdy uğradyk, bir daha diýki gaty geň berdim. Aşgabatdan biz Göktepe'ye yetenimizden hava değişti. Yani kara bulutlar geldi, saň, tozan, yel turdu. Yani özüm hayran kaldım. Bir anda değişti hava. Göktepe yetenimizden. Ondan şöyle bir Türkmen restoranı vardı. Karaöydeyim vardı. Gittik şöyle naharime. Taňry ýakasyny karşıladılar, syladylar. Ondan şöyle karşılandan dostumuz dedi, "Ey bu hava birden bozuldu diye, beýle boldu diye. Bu kemçilik bizden näde?" Menin aslında kemçilik däl diýen. Göktepeň gurruňy bolany şeýle bir hava, şeýle bir zat beýnimde aýlapdym diýen. Elem aýny şu hava ýanyk boldy diýen. Şeýle tanyýadym şu taý diýen. Gittik garaýyň içine. Nahar ejek bolýardyk, şu wagt elektrik gitdi. Barklar gitdi, hem ýer garanky boldy. Soň ondan şem ýakmaly boldyk. Näçe tane şem ýakdyk. Ondan dostumuz ýene maňa diýe, bu kemçilik ýene bizden berme diýe. Bir elektrik birden gitdi, näme boldy, birden garankylyk boldy, hava değişdi diýe. Men aslında diýen bu kemçilik däl diýen. Elän şem ýakdyk diýen, çyndan Göktepe gelen ýanyk boldum. Şu köýüne döwre giden ýanyk boldum. Sebäbi garaýyň üçin diýen, üýşüp durup diýen, şem ýakyp durup diýen, daşarda atyň sesi gelip dur diýen, alawaýyň sesi gelip dur diýen. Bu howaň ýeliň sesi diýen. Garad nahar edik, özüme gaty geňne. Ýyp bolanmadan soň onu nirä gidelim, Göktepeň mescidine gidelim diýdiler. Uğradık Göktepeň mescidine garşy howa bir asy köşüşdi, ýani ganymatlady. Sala bir ýel bardy. Ondan ýani bir manawy howada ýeliň sesi gelýär, indi biz mescide garşy gidýek. Gatowdan mescidi bar. Ýani her kim daşary ýurtdaky türkmen dowlama diýen, eger Türkmenistana inşallah nesip bolsa gitseňiz, hokman Göktepe'ge gidip ýani Göktepeň mescidine hem gidin. Başga bir doýgusy bar. Onun mescide yettik şoýdyň imamy özümiz ýany Burjuwan oglany geldi bizi garşylady. Onun ömür aýry gurrumy bar. Yani gaty bir ýüregi ýumşak oglan. Yani adam bir ýeriniň ýüreginiň arasalygyny biljek bolsaň, gepleşeňne, salamlaşaňne bilip bolýar da, şeýle bir oglan yani. Ona salamlaşdyk, zat etdik. Maňa bir söz diýdi şonda. Öňüňde aýdymdan geçdik. Indi diýdi, özüň görmek nesip boldy, näme diýdi. Men içimde bir ses diýeni begenmeden, onunla salamlaşmadan gaýry öz içimde özüme diýenne. Bak diýen başlaňa diýe, özüme diýär. Başlaňa diýe belki eden o wagt dinleýjin ýok diýdi, amma aýlan niýeten ata watana gelipdirim, şu taýyň mescidiniň imamyam Göktepe diýip seniň aýdymyň eşitipdir diýdi. Ýani içimde bir maňa şey diýdi, ýani özüm doýgulan oturun. Oňa da hasam begendim. Mescidin içine girdik, namaz okaýlydyk, ondan namaz okuýdyk, şükür etdik. Ondan şu hakda gurrum bolýdy, howadan, aý aslynda aýdym şu ýeliň öýde, adyň öýde, howaty hem de degişikleş, topragyň öýde, şu taýyň öýde bir degişiklik ata watana şeýle gurrum edýärdik. Şu hakda hem gurrum etdik ki, ama şu ýagyn ýagýandyr, şu topragyň üstüne şu ýiti turýar, çaňy ýiti turýar. Onun başgaça bir doýgusy bar diýden şu hakda hem gurrum etdik ýolaşam men. Ondan şu mescitten çykdyk, indi biz muzeýe garşy gitjek bolýak. Göktepeň muzeýi bar. Şu muzeýe garşy indi biz uğrajak bolýak, ýörüýdik hem ýagyn tutdy. Yani şu gadyki beýnimizde ýa doýgulanyp ýani gurrum edýärdik, gördüm ýagyn tutdy. Indi şu çaňy ýiti turdy, şu topragyň ýiti. Oňa hasam doýgulanym, ýani bedenimiň tüýü syk boldy. Uğrap ýani muzeýe garşy gidjek bir agrama ödüsini hissetdim. Yani sebäbi näçe ýyl mundan öň men Göktepe hakda aýdym berip, ýa meselem şolara pikir etdim, şu hakda gurrunga dedik öz aramyzda bolala bilen. Amma indi şolaň ýadygarlaryny görmäge bar edim. Yani şolaň suratlary, şolardan galan zatlar muzeýiň içinde. Şolaň ruhuny ýani hissedip başladym. Howaýym beýle bolup dur. Doýgulandım yani. Muzeýiň içine girdik, onun dostumuz maňa açyklaýdy. Bu näme, bu maket Göktepe'ni anlatýar, bu savaş näme, bu suratly plan terkerde, bu kim, bu näme diýip ulan hem men goşularyna getiripdim, ýa pikirlenipdim. Men şolar ýakyndan görýärdim. Gaty yani ruhlaryny hissedip başladym yani. Suratlary, eksleri görüp gelýärdik, bir suraty etdik. Bir denanaň suratydy.
şoýam jeň meýdanyna savaşyp dur, oňa ýetipden durbilmän ýani doýulanypdan ağladım. Yani ýanyňdaky ýoldaşlaryň bildirmejek bolup kelämi telpek bar. Telpegim aşağı çekedim ki yani bu wagtda bu näme üçin aglaýar, ters üçin olmasy diýipden. Telpegim aşağı çekip yani ýaşym saklap bilmedim. Näme üçin şuňa bir kän hayran galydım ki jeň meýdanyna janyny gormadan gaýry namysyny hem goryp dur türkmeniň denanysy. Yani şeýle bir denanlar barmy türkmende. Ve bardyr. Onun şoňa hayran galdım. Ýaş çagasy bar ýanyna, ýaşy agzynda ýaşmak ýene-de jeň edip dur. Soň bir gurrun ma gaty gyzykly boldy. Jeň meýdanyna şu wagt ilki başdan denanalary, çagalary mesjitde o gillenipdirler, pena getiripdirler diýe. Indi erkekler daşarda jeň edip dururlar diýe. O hem bir jeň ike o gelen ortla, indi olaryň liderleriň ady gözi gally diýmişler lakaby. Yani rehimsiz adamdan birmiş. Sebebi bir jeň bolanna jeň edeni öldürýärler diýe, jeň edele bir-birini öldürýärler. Ama onda çagalary hem rehim etmendirler. Garryları hem, ýaşy hem, denalary hem, yani belli boli türkmeniň yani koku kesildiňlikden şeýle gelipdirler. Şu niýet bilen gelipdirler. Şu ýagdaýda hem türkmenler gasmandyrlar. Yani durupdyrlar jeň meýdanyna hem karşılaryna bulan hem midade tüpeň top hisat ýokmuş ki. Bola oýty näçe tane tüpeňleri barmış, hem mizi taýakly, paltaly, gylyçly şeýle daqly. Ama karşısynda hem mizi silahly, yaraklymışlar, tüpeňlemişler ortalar. Şu ýagdaýda hem gasmandyrlar. Onun bu aradan denanylar näçe jogapdan savaşy diýe. Bu arada gelipden erkekle jeň edýänne bir erkek ärining ýanyna bir denalyň birem beripden deňeden jeň edýär diýe. Munyň ady Ay Sultan diýe. Bu Ay Sultan kim? Mescidin içinde çağalar denalary pena getirene gidýär mescide diýe. Denalar da ýerinden turur diýe, turun diýe. Bu niýe? Ýerite ýekedi erkekle jeň etmeli diýe. Bu deňeden jeň etmeli. Denalar da turur diýe, joşdurýar diýe. Şöýler gelipden jeň meýdanyna girýärler diýe. Bolmasa ölümle gözlerine yetecek, ola öljegine hem gözü yetecek. Sebäbi hem bizne silahly, yarakly tüpeňle, bulanny taýak bilen, işim ýok, pysak bilen, gamsy bilen, gylyç bilen karşylaryna durmaly, gormaly namysyny, janyny, watanyny. Şeýledikden jeň meýdana girýärler. Ona şu suraty göremle, mesela şu eksi göremle şu Ay Sultandan, ýaş denalardan mena durup bilmedim. Yani beýle bir güýsünden şu wagt bir güýji geldi özüme, yani şunaň hem bir ruhu birden öz içime giren ýanyk boldy. Şu wagt şeýle bir enerji, şeýle bir güýç geldi ki şu dagy urtam, ýa-da diwary urtam gorjak ýanyny. Yani özüm däldim şu wagt emin ýa emin rasen däldim, bir aýdymçy däldim, bir juwana ulan däldim. Şu wagt hiç kim idim ki köp adamdym. Yani diýilmeýän nädir, başgaça bir doýgudy. Şu döwre bir giden ýanyk boldum. Şeýle bir doýgulandym, şonu hem şunu ýet etdim ki Göktepe aýdym bir gün çykaran ýa-da ýani şondan soňam Göktepe aýdym geldi. Näme diýe? Ýady düşdi täzelenni yaramyz, arkasynda çaga Ay Sultan anamyz, berdi murat, oraz mät, maktum guly nur berdi han, Gurwan murat, ag ýşan, Gara batyr berdi zan. Gitdi dıkma serdar, yer ýuwuldy gan bilen, şehit bolup iýlini gorudylar zan bilen. Käpirleri gany bulap garan men türkmen, zalimlaryň yüreklerini yaran men türkmen, gylyç bilen top tüpeňiň garşysyny ýeňdirmän, Göktepe'den galan men türkmen. Habar geldi hala, bala geldi kala, reymetmen ata, ece bata, yaş garry diýmän, bir gıradan kırdıla, namartlar arkadan hanzarlar vurdıla, kala yaga göz gala sataştı, dayaw durup yaş garry savaştı, bıçak gylyç tayak bilen erkekler ilerde, çaga bağlı namys üçin zany serip ýerde, galdyla derde serde, gelinleriň ellerine gylyç, yüzlerine yaşmak, türkmeniň kanyna ýok kaçmak, ýada düşdi täzelenni yaramyz, arkasynda çaga Ay Sultan anamyz, berdi murat, oraz mät, maktum guly nur berdi han, Gurwan murat, ag ýşan, Gara batyr berdi zan. Dıdıkma serdar, yer ýuwuldy kan bilen, şehit bolup iýlini gorudylar zan bilen. Köpürleri gany bulap garan men türkmen, zalimlaryň yüreklerini yaran men türkmen, gylyç bilen top tüpeňiň garşysyny ýeňdirmän, Göktepe'den galan men türkmen. Göktepe'ni ýadlar bilsen, sar tarapdan bağlan bilsen, ýaşly kütle ağlar bilsen, bana sonra dağdan atalan kimsen. Göktepe'ni ýadlar bilsen, sar tarapdan bağlan bilsen, ýaşly kütle ağlar bilsen, bana sonra dağdan atalan kimsen.